Ine biziň kamramyz işleýär. Indi kakam tuzur. Obed ýatylanok, agşam ýatylýar. Salam mähribanlar! Şu gün biziň öňümizde meniň söýgüli kakam çykyş etýär. Ýaradan ýaradyp ilkinji aty, Çagyrdy ullakan pres maslahaty. Maslahata geldi ähli haýwanat. Haýwanlaň şu günki, ertirki bagty hakynda söz sözläp tutuş bir sagat ýüz ýylyň işinden berdi hasabat. Soň diýdi, Ýene bir mesele bar. Şuny hem çözäýsek maslahat tamam. Gaty toýnaklylaň maşgalasyna goşulmaly şu gün täze bir haýwan. Ondan çada kişňäp şol täze haýwan. Derwezeden girdi ony görende. Maslahata gelen 7000 haýwan doňup galdy duran-duran ýerinde. Gözüne söwdügim şeýle bir bedew. Alkymy daglaryň alkymy ýaly. Ýakymy bägülüň ýakymy ýaly. Ýallary hüýr gyzlaň çokuly ýaly. Guýrugy maýsanyň tolkuny ýaly. Akyly dananyň akyly ýaly. Ynha, indi her kim näme islese aýdybersin, diýip gopsun Rahman. Kemçiliksiz zady ýaradaýmak kyn. Entegem ýetmezligi bolma ahmal. Hemmelerden ozal söz alyp eşek Ýaradana bakyp, eýledi tagzym. Juda ajap haýwan ýasapsyň, Taňrym! Ýöne hasam beter ajap bolardy. Biri birazajyk bolaýsa ýogy, gulagam birazajyk bolaýsa uzyn. Ýogsa gowrugyny gulagam kiçi diýmek formasyna ters gelýär mazmun. Soň geçi mäledi. Ýa Perwerdigär, beýle ajap haýwan älemde seýrek. Gury haýwan däl, duran bir melek. Ýöne weli özüň Hudaýam bolsaň entek bir tarapyny edipsiň telek. Ine-hä köse, kellesem kelek. Muňa bir şah bilen bir sakgal gerek. Replika berdi erkeçik towşan. Abat günümiz etmäliň biwagt. Şahynyň ýoklugy örän gowy zat. Ýogsa şu göwresi bilen şah hem bolsa biziň hemmämizi gyrar zalyma. Hudaý bir ýylgyrdy ondan bihabar. Iň soňky hatardan bögürdi öküz. Mmm! Ýa ýaradan seniň keramatyň. Bolmanym bolamok bolmanam. Gulagy-da ajap. Aly-da ajap, guýrugy-da ajap, ýaly-da ajap. Ýöne weli kişňemegiň deregine molaýsa ajabyň ajaby boljak. Ýene bäş-on haýwan çykyp sözledi. Birisi eýle diýdi, birisi beýle. Sagadyna bakyp diýdi Ýaradan, Belki, çekişmäni jemlärsiň bir. Buýsanyp özüniň ululygyna, biperwaý gäwşäp diýdi ol. Ýarym. Aýdylan zatlaryň bary biderek. Oňa ne şah gerek, ne uzyn gulak, ne-de sakgal gerek, ne-de malamak. Bary-ýogy birer güç gerek. Hudaý ýylgyrmadam, gaharlanmadam. Ýerinden turdy-da diýdi, Wessalam. Indi şunuň bilen maslahat tamam. Örän köp peýdaly zatlar aýtdyňyz, sag boluň. Nazarda tutaryn hökman. Nazarda tutupmy ýa tutmanmy, ol bize-de aýan, size-de aýan.